Bäşlenji jelese dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Hop musulman doganlarym. İnşallah ki La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah'ny bir hetde inşallah ki düşünişip barandyrys. Hakykatynda bir adam şu kelemäni düşünse, şoň zindigisinde tahavvul bolýar. Şoň zindigisinde bir çyndan bir musulman dogan bar ahim, hakykatda bir yngylap bolýar. Her kim şuny düşünse we şuň tagazasyna görä amal etjek bolsa. Her bir adam eger şuň tagazasyndan düşünip-de, islegini düşünip-de amal etjek bolsa musulman dogan, şol şol adam hakyky Hudaý bilen pygamberiň aýtýany boljak bolup bilen musulman bolýar. Biz onda geçenki jelsede gürrüňiň şuňusyna geçdi ki, Allah tebarek we taala pygamber Hudaý aleyhisselam şu la ilahe illallahu Muhammed Resulullah'dan bizden islegi şu boldy ki, belki awalky bölegi asly gürrüň La ilahe illallah'dan asly gürrüň şu boldy musulman dogan ki biz fakat Allah'na ibadet edeýli we biz fakat Allah Taala'na itaat edeýli. Wagty bir adam şu çarçup, kanun, düzgüni öz wujudyna salsa musulman diňe Hudaýa görä bolmaly. Halka görä bolmaly, ile görä bolmaly. Ha, nefse görä bolmaly diýen duýgyny düşünip-de, şuny kabul edenden soňra sen indi aýt, adama mejburçylyk gelýärmi ýa gelmeýärmi? Kabul etmäpdirsiň, kabul etme. La ikraha fid-din. Dini mejbur kabul etmekde mejburçylyk ýok diýipdirsiň-da. Saňa nehi namaz buýrulanak, arada buýrulanak, zikr buýrulanak, tilawat buýrulanak, seň öňüňde lawurdap duran jähennem bar. Emma wagty ki sen Allah Tagala iman getirip, Resulullah iman getirip, jennet jähennem iman getirip, indi diliň bilen la ilaha ýok, ilahi illallah diýdiň, ýagny men fakat Allahny ibadet etýän we fakat Allah tebarek we taalany itaat etýän diýip aýtdygyň şu musulman dogan. Onam ştada şuňa mejburçylyk diýilýärmi ýa diýilmeýärmi? Şuňa söz bermek diýilýärmi ýa diýilmeýärmi? Onam wagty ki şu la ilaha illallany düşündiň dämi indi? Şu manyny töre la ilaha illallah Muhammed Resulullah Sen zendigiňde saňa jogap berýär. Sen aýdypdyrsyň la ilaha ýok laýygy ibadet we laýygy itaati illallah Allahdan başga diýipdirsiň-da. Diňe Hudaýa ibadet etmeli we diňe Hudaýa görä bolmaly diýip aýtdygyň daşy. Onam şu saňa her lähze zendigiňde ýa çyragy söz berýär bilýän zadyň hakynda. Ýogsa-da bilýän zadyň hakynda çyragy gyrmyzy berýär etmelýäniň hakynda. Bilmeýän zadyň hakynda çyragy zert berýär ki sen ştada nämeligini bilmän dursuň gidip soraýyn diýip barýan musulman dogan şony yzarlama bolýar. Pes onda Allah tebarek we taalaň Kuranda hemçinany ki diňe özüne ibadet etmekniň hakynda maňa saňa dessur berişi ýalak diňe özüne görä bolmakda Hudaý taala dessur beripdir. Bar Kurany oky wada Fed'ullaha muhlisina lehu'd-din welew kerihel kafirun Fed'ullah Allahny çagyryň Allahny ibadet ediň. Näme ýagdaýda? Muhlisine lehu'd-din, halys etgüjiň halyňda şol Allaha etaat edýär. Seniňki bir Allaha ybadat etmeli diýip etigadyň bar, bir Hudaýa sygynmaly diýip etigadyň bar, Allah teberek we taala yzyna näme diýýär? Fed'ullah, Allahny ybadat ediň, Allahny çagyryň, muhlisine, halys etgüjiň halyňyzda lehu, lehu'd-din şol Allaha ed-din ybadat etaat edýär. Ýagny seniňki bir Hudaýa ybadat etmeli diýip aýtýarsyň, pesende seň etaatyň-da halys bolsun diýýär musulman dogan. We iza sa'alaka ibadi her wagty ki Muhammed Mustafa meniň bendelim anni meni Allahdan sorasalar, Allah daşmy ýakynmy diýip sorasalar, we iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib Allah ta men ýakyn diýýär. Ujibu da'watad da'i iza da'ani ýalbarýan doga edende, sygynanda, çagyranda Men şoň joga şoň etýän dogasyny ojibu men jogap berýän, jogap berýän diýen näme? Şoň ugruna düşýän, şoň işini dogrulaýan diýip aýtdy Hudaý Taala. Men şoň muşkilini hal etýän diýip aýtýar Hudaý Taala. Siz näme ediň diýýär. Felyestejibu li, pes siz-de meň ahkamatymy kabul ediň diýipdir Hudaý Taala. Siz-de meň aýtýanym ugruna boluň diýýär. Wal yu'minu bi la'allahum yarşudun. Men Allaha mu'min boluň, şaýat ki siz barahym ýol taparsyňyz diýýär. Bizden Allah tebarek we teala Kuranda öz jogap berjekligini, bendeleriniň işini dogrulajaklygyny aýtşy ýalak bizden-de tagaza edipdir. Felyestejibu li siz-de maňa görä boluň diýipdir. Siz men menden isleýşiňiz ýalak, menden isläňizde men siziň ugruňyzda bolşum ýalak, siziň işiňizi dogrulaýşym ýalak, siziň muşkilatyňy hal etşim ýalak, sizi medede nusrat etşim ýalak, Felyestejibu li, siz-de maňa meniň dinim medet ediň, meniň dinim nusrat ediň, meň aýdanyma görä boluň, meň şerigatyma görä boluň diýýär musulman dogan. Fed'ullah, Allahny çagyryşyň ýalak. Diňe bir Hudaýy çagyrmaklyk, ybadat etmeklik seň agydaň bolşy ýalak, Allah Taala näme isläpdir? Muhlisen lehu'd-din. Halys etüwjüň halyňda şu Allaha etagaty. Diňe etagatyň Allahdan üçin bolmaly. O wagt şu çarçuw musulman dogan düşünenden soňra, hä, indi ştada bir gürrüň bar dagy nüwede, günäkär bolýas, kim barka günä etmesin. Ýalňyşýas, kimkä ýalňyşmasyn. Kutahy etýäs, kim barka kutahy etmesin. Bilmän etýäs, kim barka bilmän etmesin. Şu hemme zat hemme kişi bilip batanak. Ştada Hudaý Tagalaň pygamberi näme diýýär? Mä min abdin yudnibu zemben hiç bir bende ýok günä etsin diýýär. Bolýan zat. Gitsin näme etsin diýýär? Gawulyk bilen dehek kylsyn diýýär. Onsoň soňra näme diýýär? Feýusalli rakateýn iki rekat namaz okysyn diýýär. Soň ykyp Allah Tagaladan ýalbarsyn diýýär. Ohm Hudaý teberek we taala şony näme diýýär? Bagyşlar diýýär. Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Walaw ennahum izzalamu anfusahum. Her wagt ki şol Meniň bendelem öz nefslerine zulum etseler, zat etseler, festagfirullah, Allahdan ýalbarsalar, Hudaý Tagalama sygynsalar, ýejidillaha gafurar rahima, Allah Tagalany näme gafur mähriban taparlar diýdi. Pes onda musulman doganlarym we dykgat ediň, wagty gelen şu çarçuwy düşündiň dämi? Hudaýa görä bolmaklygy, pygambere görä bolmaklygy düşündiň dämi? Sen şu çarçuwy düşünenden soňra her ýerde biziň kemçiliklerimiz gözümiziň öňüne gelipde, rahatjak şuny toba bilen, istigfar bilen jobran edip öe gidibermeli. Emma wagty bir adam şuny düşünmese, oň alyp barýan düzgüniniň özi Hudaýa ters. La ilahe illallah dil aýtýar. Muhammedur Resulullah dil aýtýar. Emma şerigata görä-de, hem Allah tebarek we şonuň hakynda näme diýipdir? Ol adamlar ki, dili bilen la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýe, emma bir Allahyň ybadatynda de, bir Allahyň etaatynda de, Allah tebarek we taala şolardan Kur'anda muhtelef aýatlarynda şolary ýaman-ýaman suratynda barada hem at tutup, ýagny şolara lakap goýup we şolar barada Hudaý tebarek we taala yrtyba edipdir öz pak kelamynda. Mebada biz şo bolamaýly. Awalky aýatyny okyp bereýin. Bizden dykgat edip musulman dogan, hemçinaniki bir Allany ybadat etmeklik biziň etikadymyz bolmaly. Diňe bir Hudaýa görä bolmaklyk biziň etikadymyz bolmaly. We her ýerde şondan ýadan ýerimizde toba istigfar bilen şuny jobran etmeklik gerek. Ýok, Hudaý saklasyn, Özümize sürgün düzüpdirse, aý, halka görä bolubermelidir, ile görä bolubermelidir. Kynçylyk düşende yza gaýtjak bolsak, narahat düşende yza gaýtjak bolsak, kemçilik gelende yza gaýtjak bolsak, hoşluk bolanda öňe geljek bolsak, Hudaý tebarek we taalaň biz aýtýan bendesi musulman dogan. Onda Kuran okyp berin. 11-nji aýat Sure Haj barda oky. Allah Taala näme diýýär onda? Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan badylar bar. Allahny ybadat edýärler ala harfin bir gapdalda. Başga bir tefsirde ala harfin ala şekkin diýipdir. Bir şekde Allahny ybadat edýärler diýip. Kim aýdar men Allahny gapdalda ybadat edýän? Her kim men meýdanda diýýär, akja börük bilen, selle bilen, sakgal bilen men meýdanda diýýär. Her kim bir gapdalda diýýär, diýýär. Biz de Hudaýyň şakiri, men Hudaýyň muhlysy diýýär. Emma Allah Taala şony belli edipdir. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar, Allahny bir gapdalda ybadat edýär. Näme diýdiň ýa Allah? Men gapdalda bolamaýyn. Sen gapdalda bolama. Men meýdandamyka? Sen meýdandamyka? Sen nirde? Seň duran jaýgaň nirde? Fe in asabehu haýr. Alyp barýan diýanat ýolunda haýyr ýetişse, hemme kişi berekella barýar, at dakanakla Allah kuwwat berýärle. Hawa, müşderi-de jaýynda, müşderi-de azalanak, äňgüşnema bolanak. Hemme kişi bar ahy muňa höre-köşeläp Allah kuwwat berip gezip ýörler. Onda näme bolýar diýýär? Itma'anna bih mutmein bolýar. Hä, meň alyp barýanym gowy bolmaly. Wa in asabethu fitne alyp barýanyna kynçylyk gelse, at daksa sakgalyna, onsyna, toýuna, ýasyna, ýene bir zadyna milletiň kefi derekli, kynçylyklar derekli, narahatlylar derekli, inqalaba ala wajhi yzyna öwrülse diýýär. Allah Taala näme şuň hakynda bilýärmi? Näme diýipdir şuň hakynda? Hasiret dunýa wal ahiret, dünýä ahiretde betbagt adam diýipdir. O näme diýip? Kynçylyk derekli meýdany boşadypdy. Kynçylyk derekli Hudaýy terk edipdi. Narahatlyk derekli Hudaý bilen pygamberi terk edipdir. Şo taýda musulman dogan la ilaha illallah Muhammed Resulullah tagazasy ki biz yslama görä bolaýly. Diliň la ilaha illallah diýip Emma Hudaýa görä bolmasaň, pygambere görä bolmasaň, perişdeler näme diýip aýtýar diýe bilýäňmi? Ýalançy ýene aýtdy diýip aýtýar diýe. Inşallah indiki dersde men şoň hadysini okyp bereýin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.